Salam, hormatly prezidentimiz. Men Daşol şäher ýaşaýjysy Altyn Hudaýbergenova. Meniň size etjek haýyşym ýüzlenmem. Men prezident size siziň diwanyňyza bir näçe gezek arza bilen ýüz tutdum. Maňa jogaplar gelip dur. Ýöne şo gelen jogaplar bilen men kanagatlanamak hiç ýyly. Meniň aýtjak bolýanym meniň babam Hudaýbergenov Saparmädiň 3 gyzy, aýaly, meniň dogulun maşgalam, hemmesi 8 adam aradan çykan. Şol maşgaladan bir-ýeki men galdym. Häzirki wagtda men kösenýärin. Sebäp diýende meniň babam Hudaýbergenov Saparmädiň öýüni dollugyny hökümet tarapyndan alyndy. Hiç ýyly babam pahyryň hökümede karzy, bergisi, algysy ýok. Şoňa garamazdan da şol zatlary babamyň öý jaýlaryny, mellek jaýlaryny, guruluşy dolu bitmedik jaýy aldy. Bulary almaklary kim alýarlar, alındy. Birinji bilen Daşol şäher notariusy, şol ýerde işlän Ataýba Oğulnawat atly notarius, meniň uly daýzam Hudaýbergenova Akçögül, miras meselesi boýunça notariusa baranda daýzamyň adyna dollugyny şol jaý resmileşdirip miras etip berýär. Şol wagtlar meniň ejem Hudaýbergenova Haltäç aradan çykypdy. Ejemiň kiçi aýal dogany Hudaýbergenova Ogultäç, ol da aradan çykypdy. 2010-njy ýylyň aprel aýynda miras edip alan daýzam jaýy. Şol miras edip adyna geçirip beren notarius Ataýba Oğulnawat atly aýal. Bizi çağırmazdan, bizi bolanda has takygy men we meniň dogan oglunum Sultanowa Humay, daýzam kiçi daýzam Hudaýbergenova Ogultäçiň gyzy. Bizi hiç ýyl ýagdaýda çağırmady, çağırylmadyk. Ejemiň miras paýy gerekmi ýa-da gerek dälmi? Bizden hiç ýyl hat almadylar, hat bermedik. Şeýle ýagdaýda Hudaýbergenova Akçögül daýzama dollugyna geçirildi, jaý miras edilip, häzirki wagtda 2025-nji ýylyň 31-nji ýanwar aýynda daýzam Hudaýbergenova Akçögül öldürildi. 5 ondan soň jaý hökümet haýryna geçirildi. Men şol babamyň öýü diýip barmadyk ýerim ýok. Ýazmadyk ýerim ýok. Hemmere ýüz tutdum haýyş bilen. Notariusa baryp meniň babamyň jaýyny aktyk höküminde maňa beriň diýip haýyş edemde. Sen baryp suwtda arza taşlaýan, hak isleýiş arzany taşlaýan. Şol ýerde saňa berjek berilmejegi aýdylar. Diýdiler. Men de şonu kıyırlyk bilen şol dokumentleri dogurlap ertdim. Hemme näme elimde bar bolsa men şolaryň aktygydygymy dakazat edip berdim. Näme dokumentim elimde bar bolsa ertdim men şo ýere. Suwt edildim. Suwt edilende maňa degişli däldigini şolaryň aýtdylar suwt işgärleri. Indi şondan soň men öňem bir men ýagdaýyma hiç kim düşmesin. İnsan ogly düşmesin meniň düşen ýagdaýyma. Sebäp diýende meniň dogulup dören maşgalam 8 adam ýitirdim men. Indi bu öý jaý aldyrmagym meniň ondan da beter bolup dur. Men hemme zady ýitirdi hasaba bolup durun. Men özüm köp çağaly aýal. Hormatly prezidentimiz, meni eşitiň, haýyş. Men nira barsam, saňa degişli däl şolay diýeler. O nähil degişli däl bolup durýar. Meniň babamyň öýü, men dogulup ýaşan ýerim, mektep okan ýerim. Şo ýere meniň ejemiň zähmedisiňdi, özleriniň gara zähmedisiňdi. Babam, mamamyň elinde bolduk, öndük, östük biz şo ýerde. Ondan soň nähil maňa degişli däl bolup durýar. Bu edip oturalaryň notariusyň işleri, notariusyň oýnlary.
Olar öz arasında özleri gürleşip, şeýle bir adamlar bardy, şolardan her hil ýagdaýda öýlerini, jaýlaryny, zatlaryny almaga, talaňçylyga başlady bular. Has dogrusyny aýdanda. Sizin habaryňyz ýokdur prezidentim. Men bilemek, ýokdur habaryňyz. Eger habaryňyz bolan ýagdaýda sizin hiç sada men bilip otyryn mätäşlige zadyňyz ýok sizin. Bizin ýaly garyp gasarlardan jaýyny almaklyga şulara ruhsat bereňiz ak. Ýöne şular şörde şo prezident goranak eştenak diýip etjegini edip aljagyny alyp adamlar çürkäp otyrlar. Men size yüzlenmäge mecbur boldum. Men başga zat aýdy bilemek uji. Men nira barsam sana değişil del şo babaň öý diýilýär. Ol nirde bar babaň öý değişil del diýen ýere babadan aktygy bar. Notariusda bizi çağırmazdan, bizi soramazdan hiç ilişsat, bizden arza almazdan ejemizin hakkını geçýesmi daýzamyza, geçmeýesmi? Şol barada arza alman. Hiç yerden sorag edilmän. Hudaý bergen we Akjugul daýzamyň adyna dollugyna geçirip berýän notarius işgärleri. Muňa haky barmy şularyň etmäge, şeýle işler etmäge? Men ýöne düşünemek şu zatlara. Men şuňal kösenip ýöremsoň size yüzlenmäge mejbur boldum, hormatly prezidentimiz. Men özümem köp çağaly aýal. Maňa şu meselede kömek edip men işim bir meselem çözüp bermekligi haýyş etip soraýan sizden. Bir kömek edin bize. Bizim hiç ýyl şurda günämiz ýok. Meniň ata-babamyň günäsi ýok hiç ýyly. Hiç yerden bir ogurluk etmedi, halal ýolu bilen ýaşady, halal zähmet çekdi, ýa-da bir baýlygymyz artyp ýatanak däldi, ýatanak. Hiç ýerde bir ogurluk edemzäk, hemmesem bir garamaýak işgär bolan, babam şoför bolan, garrejem pakir, mamam öýde çy bolan, özejem köçe süpürip halal zähmet çeken. Şu sebäpden prezidentimiz kömek edin maňa. Men size yüzlenýän haýyş bilen. Bu Daşow şäheriniň haýsy edarasına barsaň, senki dogry däl, özlerinki dogry bolupdyr. Men bilemek başga näme aýtjagmy. Elimde de bir negiden dokument, bir deste dokument, ýöne şol jaý saňa degişil däl diýip hökümet haýyryna geçirip, sen suwda ber, sen suwdy täzelden sökdirip bilýän, yüzlöý seredilen işiň, maňa hatyň jogaplary gelip dur, men hemme yüzlenip otyryn. Iň bärki şurda aýdamyzda men advokatura barıp arza yazdırjak bolsam, Daşow şäher adwokatlary maňa hiç ýyl arza ýazyp bermejeklerini iň bärkisi başlygyna çelli aýtdy şo ýeriniň. Men puluny tölesemem, tölemesemem maňa hiç ýyl arza ýazyp berjek däller. Men sebäbini bilemek, näme üçin? Bu notarius işgärleri dilleri bir bolup otyrmy? Näme bolup otyr? Şuday bergenim altın barsa yazıp bermäň şuňa arzasyny diýip şeýle gepler boldum men bilemek. Ýöne meniň öz ýazan arzamam raýat höküminde kömek edip alan akşular, gözlän aklar raýat arza. Nira barsam sen adwokatyň ýazywy bilen arzasy bilen gel diýerler. Maňa adwokatlar arza ýazyp bermese men nirden almaly? Endi şeýle edip ata-babamyň öýü gidi bermelimi howa? Hormatly prezidentimiz. Men bilemek şu ýagdaýda näme etjegim bilemek, men günden güne kesel artdyryp barýan. Öňüm ýagdaýym gowy däldi meniň. 8 adam aradan çykan soň men bir dälremäň bärsi bolup otyryn. Endi bu edilip duran zatlar ondanam agyr bolup otyr maňa, agyr bolupdyr. Men kime yüzlenjegim bilemagyndy. Bir Allah, bir siz prezident. Siz kömek etmeseňiz men hiç kimden kömege garaşamak. Daşow şäheriniň işgärleri, şäher häkimligi, notariusy, şäher suwdy, şäher prokuraturasy yüz tutmadyk yerim ýok meniň. Hiç haýsy maňa kömek edip bilenak şu meselede. Prezidentimiz haýyş özüňiz kömek edip men ata-baba miras jaýyny maňa gaýtaryp alyp bermekligi haýyş edýän kömek edin.